Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganlarımız şeýle sorapdyrlar. Allah Taala'ň Peygamberimiz bolmasa alem jahany yaratmazdım diýen sözü barmy? Diýip sorapdyrlar. Musulman doganlar Kur'an-ı Kerimde ve sahih hadislerde bu sözler yok. Bu sözü ýaýradýanlar şeýle diýýärler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýdi diýýärler. Allah Taala aýtdy: "Lawlaka ma halaqtul aflaka." Allah Taala Peygamberimize eger sen bolmadyk bolsadyň alem jahany yaratmazdım diýdi diýýärler. We bu sözü ýaýradýanlar musulman doganlar bunu kudsi hadis diýip ýaýradýarlar musulmanlaryň arasynda. Kudsi hadis diýmek Peygamberimiziň Allah Taala diýdi diýip aýdan hadisini kudsi hadis diýilýär. Bunuslaryn musulman doganlar bu sözler barada ähli sünnet alimlerimiz Peygamberimiziň adyndan düzülen toslama sözlerdir, hadis däldir, senetsiz bir sözdür diýip toslama hadisler barada ýazan kitaplaryna aýdyp geçýärler. Bunuslaryn musulman doganlar men diýemek toslama diýip, men size alimleriň toslama hadis barada aýdan sözlerini size ýetirýän. Misal üçin Hanafi mezhebimiziň ulu alimlerinden Mualla Aliul Qari Mawduat el-Kubra atly kitabynda bu hadise toslama diýär. Ajluni Keşful Hafa atly eserinde bu sözlere toslama hadis diýip bellep geçýär. Ibn el-Jawzi rahimahullah ol hem el-Mawduat atly eserinde bu sözleriň toslama hadis diýini bellep geçýär. Bu sözleri musulman doganlar halkyň öňünde hadis diýip aýdýan kişiler näme manida aýdýarlar, näme subutnama hukmynda görkezýärler? Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň derejesiniň uludygyny düşündirmek üçin bu sözleri aýdýarlar. Bularyň musulman doganlar diýjek bolýan zatlary mani tarapdan dogrumy? Dogry. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň ähli peygamberlerden derejesiniň uludygyny, insanlaryň iň haýyrlysydygyna şüphe edeniň imany iman däldir. Emma ünser musulman doganlar dogry manyny düşündirmek üçin getirýän delilleri toslama delildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň derejesiniň uludygyny düşündirmek üçin Kur'an-ı Kerimde ayetler we kän sahih hadisler we Allah Taala'nın ayetlerini sahih hadisler bir gyra goýup toslama hadisler aýtmak haramdır. Manisi dogry diýip toslama hadis aýtmak halal bolmaýar. Hiç bir alim manisi dogry bolsa da toslama hadis aýtmak bolýar diýmeýär. Ähli sünnet alimlerimiz musulman doganlar bir agzdan kabul edýärler, toslama hadisler aýtmak haramdır. Diňe toslama hadisiň toslamadygyny halka düşündirmek üçin sada musulmanlar allanmaz ýaly şu hadis toslamadyr diýip aýtmaga ruhsat berilýär. Bunu sorsaňyz musulman doganlar bu hadis diýip ýaýradylan sözlerde hem Peygamberimize hem Allah Taala töhmet bardır. Çünkü hem Peygamberimiz gurulýarlar, hem Allah Taala'ny gurulýarlar. Peygamberimiz Allah Taala şeýle diýdi diýip näme? Hem Peygamberimizi hem Allah Taala'ny gurulýarlar. Hem Peygamberimize töhmet we hem Allah Taala töhmet bar. İmam Zahabi ulu ähli sünnet alimimiz özüm türkmen ulu günalar atly kitabynda 14-nji ulu günah diýip şunu getirýär. Allah we Peygambere yalan ýönkemek diýär. Edil araq içmek ýaly zina etmek, adam öldürmek ýaly ulu günahlaryň biri Allah we Peygambere yalan ýönkemek diýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Zümer surasının 60-njy ayetinde diýär: "Kıyamet günü Allah'a yalan ýönkenleriň ýüzgara boluşlaryny görürsiň" diýär. Sahih Buhari'de, Sahih Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde söýgüli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "İnne keziben aleyye leyse kezibi ala ahadin. Men kezebe aleyye mutaammiden felyetabawwa maq'adahu minen nar." Maňa yalan ýönkemek başga birine yalan ýönkemek bilen deň däldir. Kim maňa bil kaslaýyn yalan ýönkese dogzakda ýerine taýinlansyn diýär. Bir adaty insana musulman doganlar diýmedik zadyny diýdi diýmek haramdyr. Emma biri çykyp Allah Taala'dan wahy alan Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme yalan ýönkemegi haramlygy, günäsi has agyrdyr. We bu toslama hadisi musulmanlaryň arasynda esasy ýaýradýan kişiler bidgatçy soplardyr. Geňeri musulman doganlar hem Peygamberimizi gowwarýas diýýärler, hem de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň maňa yalan ýönkemäň diýen buyrugyny bilip ýa-da bilmän garşy çykýarlar. Ýani bir kişini hem gowwarýan diýen, hem de oňa bilip ýa-da bilmän töhmet atýan. İkisi biri-birine ters zat musulman doganlar. Bulara goşmaça musulman doganlar, käbir doganlarymız şu hile asly we esasy bolmayan hadisler aýdylanda nirden gelip çykypdyr diýýärler. Yalanlygyna, toslamadygyna düşündik, kabul etdik. Ýöne nirden gelip çykypdyr diýýärler. Toslama hadisleriň, toslama hekayelerin halk arasında näýili peýda bolýanlyk barada, toslama hadisler baradaky dersimizde giňişleýin düşünürdik. Şonu alyp dinleseňiz, Allah Taala'nın izni bilen düşünersiňiz nähile gelip çykýanlygyny. Edil bu toslama hadis barada aýtsak musulman doganlar nerden gelip çykypdyr, kimleriň arasynda ýaýran buňa meňzeş sözler diýip gözläp görsek,
Şiğalaryň içinde şoňa meňzeş bir ýalan söz bar. Öz aralaryna olar hadis diýip, Peýgamberimiz diýdi diýip ýaýra diýýärler. Olar diýýärler: "Ya Ahmed lawlaka lama khalaqtul aflak we lawla Ali lama khalaqtuk we lawla Fatima lama khalaqtukuma." Goýa Peýgamberimiz Allah Taala şeýle diýdi diýip aýdanmyş. Ey Ahmed, ýani Peýgamberimize diýýär. Ey Ahmed, sen bolmadyk bolsadyň älemi yaratmazdym. Bizinkiler ya Muhammed diýip ýaýra diýýärler. Ýanky toslama hadis ama şiğalar ya Ahmed diýip Peýgamberimiziň ýene bir adyny tutup düzüpdirler. Ey Ahmed, sen bolmadyk bolsadyň älemi yaratmazdym. Hazreti Ali bolmadyk bolsady seni yaratmazdym. Fatima bolmadyk bolsady seni we Ali'ni yaratmazdym diýdi diýip Peýgamberimiz Allah Taalaň şeýle diýenini aýtdy diýip öz aralaryna ýaýra diýýärler. We özleriçe bu näme delil görkezýärler? Ähli beytiň, Hazreti Ali'ň, Fatima'ň, Hasan Husaýnyň derejesiniň ulydygyny görkezjek bolup, şol batyl we toslamasy öz aralaryna ýaýra diýýärler şiğalaryň arasynda. Ýene de musulman doganlar şoňa meňzeş sözler hristiýanlaryň üýtgedilen injillerinde bar. Paulusyň ýazan hatyna diýe, Paulus diýen kişi musulman doganlar hristiýanlyk öňküden beter bozup, ýoýup üýtgeden kişidir. Şol Paulus diýen kişi Kolosiylere ýazan hatyna injille getirýärler buny. Üýtgedilen injille ähli zat alem jahan İsa üçin yaradyldy diýýärler. Bu da hristiýanlaryň akydasy. Diýmek, musulman doganlar bu toslama hadisa meňzeş sözler şiğalaryň arasynda we hristiýanlaryň arasynda we. Amma biziň musulmanlaryň Qur'an-ı Kerimimizde we sahih hadislerimizde bu hili sözler ýok. Qur'an-ı Kerimde Allah Taala näme diýär musulman doganlar? Allah Taala bizi näme üçin yaradandygyny habar berýär. Zariyat suresiniň 56-njy aýatyny Allah Taala diýär: "Wa ma halaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Men jinnary we insanlary diňe maňa ibadet etsinler diýip yaratdym diýär Allah Taala. Alhamdulillahi rabbil alamin.